Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňde saglyk gadyrly dinleýijiler. Pragadaky studiýada hepdäniň jemi gepleşigi bilen men Sehra. Bu hepde Azatlygyň esasy temalary şeýle-de web-saytymyzda iň köp okulanlar Türkmenistandan Türkiýanyň Istanbul şäherine pul çekmäge gelen dinanlaryň saklanandygy, Türkmenistanyň ýokary kujaýlarynyň ençemesinde okuwlaryň tölegli bolandygy, Türkmen sudunyň gülen hereketi bilen ilteşikli ýene 40 adamy ýyl kesendigi hakyndaky habarlar boldy. Şeýle-de missiýany ýerine ýetirip bolarmy? Medredefa Aziýada pul tapmak tawşyryldy diýen sözdaş bilen çap eden maglumatymyz hem iň köp okulan habarlar biri bolup, bu maglumat iň köp görüň edilenleriň bäşligine hem giripdir. Azatlyk radiosynyň Aýytly Ädem filminde aýnanyň keşfini canlandyran Janna Smilyanskaya bilen geçiren söhbetdeşligi bolsa web-saytymyzda iň köp görülen video boldy. Iň köp görülen videolarymyzyň hatarynda Berdimuhammedowyň kitaplarynyň telewiziýada okudylýandygy hakyndaky videomuz hem köp tomoşaçy çekdi. Hormatly dinleyijiler, sizi hem Azatlygyň web-saytyna girip çap edilen makalalar, söhbetdeşlikleri, videolar we fotosergiler barada öz pikiriňizi aýtmaga çağırýarys. Öz evitinizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleşigimiziň başynda hepdäniň dowamynda iň köp okulan we görüň edilen maglumatlarymyzy eşitdirmeden ozal, ilki bilen ýurdun saglyk puwdagyna deýişli temamyda dikkatiňize hödürleýäris. Anoň Türkmenistanda saglygy goraýyş we derman senaty işgärleriniň güni bellenip geçildi. Bu sene münasibetli ýurdun Mary welaýatynyň merkezinde täze ýürüteleşdirilen hassahanyň, ýagny iç keselleri hassahanasynyň açylyş dabarasy hem boldy. Marda açylan hassahana näsaglary ýokary hilli lukmançylyk kömegini bermek, keselleri öz wagtynda ýüze çykarmak, dürli iç keselleriniň öňüni almak we bejermek üçin ähli mümkinçiliklere eýdir diýilip resmi habarda aýdylýar. Emma Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan käbir türkmenistanlylar ýurtda täze keselhanalar açylsa-da, öňden bar bolan hassahanalaryň tekniki üçünçiligine, arasaçylygyna galy berse-de, olarda berilýän saglyk hyzmatlaryna ýeterlik derejede üns berilmeýändigini aýdýarlar. Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinden özüni Gül Sultan diýip tanıştyran öý hojalykçy Zenan öz sebitindäki keselhanada berilýän saglyk hyzmatlary barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylywa görüň berdi. Türkmenistanda garaşsylyk ýylary medisina tölegli hyzmatlara geçdi. Ine şu babatda siziň şäheriňizde, etrawyňyzda, hassahanalarda ilaty näle hyzmat edilýär, hassahanalaryň şuňky ýagdaýy nähile? Bayramaly şäheriniň hassahanalary gaty gözgeýän ýagdaýda. Ýatylýan otaglary dinjelýän otagyýaly ýerinden gelenem, näsaň ýanynda gelenler düşe gatyşyp ýatyrlar. Ol hiç hili nemelik ýok. Ne su, ne hajathana, o zatlar hiç hili mümkinçilik ýok. Nähili o kesel otaýda nädip sagalyp çykýanna haýran galýasy. Hojalyk hasaplaşygy çykaly beri. Döwletiň hasabyna ýatdy, indi döwletiň hasabyna kamma bizde keselhanalarda. Babolin şol ulanman halkdan töle gaçdyryp şolary alýarlar. Şu ýüregiňi barlatmak üçin barsaňam 10 manat toga alsaňam şol töläp etdirmeler hemme zady. Şol ýaly boldy. Indi şol tölegli hyzmatlardan halk kanagatlanýarmy? Kanagatlananyk ya derman güýçerine gene şol bir aýdan ýene şu öňkü keseli gaýtalanyp dur. Ay näme deli ölsegem öýümizde ölürse onça berip keselhanada ýatyp bilmersi. Tölegli edýärlerde eline dermanlaryny ýazyp berýärler. Bar gitdejik şu dermanlary getir, sana urup berersi diýe. On ýatjak kravadyna pul tölegi. O derman beren oklar. Sen töläp getirmeli, öz ýanynda. Ine reanimasiýalar we agyr hassan ýatýan ýerleri. Şo mut bolmaly. Ýöne şoňa da dermanlaryny getirdip özlerini agyr ýeten keselleri urýarlar. Şol galsa da şol adam gowulman çykman ölüp gitse, şu dermanlar iýde berilen ok. Haýsydyr bir muht hyzmat gözeýilýärmi, misal üçin çağa dogrulan öýlerde eneler edilen hyzmatlar ýa çağalaryň özleri hassalanda çağalar edilen hyzmatlaryň arasynda nähildir bir muht hyzmatlar barmy?
Mut hizmet diýerler de mut hizmet göremizok. Ha özüm men joramyň gelini ýatdy bolyn şoň ýanyna bardym. Göbegene ýaly boldum da. Ol arasaladım diýip 20 manat soraýa. Biri men dogurtdum diýip 300 manat soraýa. Aýgara mut zat ýok. Ýanky soralar 300 manat ýa 20 manat döwletiň kassasyna girýärmi ýa bolmasa ýanky lukmalaryň sepagat uýalarynyň jüýsüne girýärmi? Lukmanlaryň sepagat uýalarynyň jüýsüne girýär. Olar o taýda kwitansiýa bilen zat beren oklar. Yatan yerinde kravatyna tölemeli, anha derman ýazyp berýär, dermanyny getirmeli. Oň üstesine çykanla da olara sowgut hökümine de jüwlerine pul berip çykmaly. Aýgara soňu bara 2 milyon 3 milyonyny biýliňe jekdaňyp barmaly şotaý. Çağa dogurjak bolsaň. Keselhananyň ýarty bölegini remonda goýdular. Beceri geçirýär, täzelýär diýip. Terapiýanky, travmanky, hirurgiýa, onuň ginekologiýa, şol keselhanalaryň ýar ýapykdyr. Ýarna da ay ol barsa da alyp ýatylar, bu barsa da alyp ýatylar. Aýgara pul bolsa bolýar, olaň ýatýan ýorgan düşekleri, olaň görür ýerler. O hapalykdan, o kirlilikden bize bilemiz o bir nira baryanymyzy bilemiz okda. Türkmensana habarçymyz Sultana Çylwanyň Mar welaýatynyň Bayramaly şäherinden özüni Gül Sultan diýip tanıştyran öý hojulukçy Zenan bilen keselhanalardaky saglyk hyzmatlary barada geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Eýse siziň ýaşaýan sebitiňizdäki keselhanalarda saglyk hyzmatlary nähile? Bu barada bize ýazyň, öz pikiriňizi paýlaşyň. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň zähmet haklarynyň, studentleriň stipendiýalarynyň, kömek pullarynyň we pensionerleriň pensiýalarynyň 10% artdyrylýandygyny elan eden soň paýtagtyň bazarlarynda bağ-bakça önümleriniň bahasynyň hem gymmatlandygy habar berilýär. Biz bu barada Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Bundan 10 senesi olur devlet başçısı gelecek yılın 1. yanvarından başlap aylıkların, pensiyaların, stipendiyaların, kömek pullarının 10% yokurlanırıcı hakkında kararı kol çekenden sonra Türkmenistan'ı laytada paytahtak bazarlarda ingeçsizlik haraytlar. Yani gök, meyve önümlerinin bahası önküsünden kımmatladı. Bir her yılın bolyan yağdaydı, büyülüm edil şeyle bolluğu kımmatladı haraytlar. Amanmurada anyk mysal getireningizde haýsy harytlar näçe kymmatladı? Şu an Türkmenistan'da Tomuz faslı devam ediyor. Yani Tomuz faslı bilen bağlılıkta da şol gök meyve önümlerinin bahası kımmatladı. Aydalımından 10 kilodu. 1 kilo pomidorun bahası 3 manat 50 tengeden burun olsa ol 5 manada çıktı. Pomidorun dağsınına yetiştirilýän hat ýokary sortunyň 1 kilosynyň bahasy bolsa 10 kumanda çelli kymmatlady. Şeýle hem kartoşkaň 2 manat 50 tengeden alynan bolsa oňda bahasy 4-5 manat aralygyna çelli ýokarlandy. Edilşin ýaly soğan babatyna da, käşir babatyna da hatta satylýan gök otlar vavatında da bolup geçti. Ortası en kımmatlamat diyen haraytımız 20% kımmatladı. Kavir bolsul ne pandorun hanına aýtdy onu. Tas 200%'den köprek kımmatladı. Ýokary sorty. Amanmurada harytlaryň edil şunurha häzirki günde de saklanyp galýarmy? Harytlaryň ýokary sortlarynyň gymmatlan bahasy edil şunun paýtagtyň bazarlaryna saklanyp galýar. Şu bahalar meselem büýtgän okşul pomidorun in taýlandky sortunyň 1 kilosynyň bahasy ortasy 10 manatdan, kartoşkanyň in taýlandky sortunyň bahasy 5 manat bilen 6 manat aralygyna, käşirin 5 manat olýan bahasy ýöne
pomidorun da beýlek gög önümlerinde, miwe önümlerinde bir orta tap sortlar ýa-da pet sortlarynyň bahasy gymmatlanşykdan uzorky derejesine çelli bir neme peselli ýa-ni aýdaly bundan 10 nodol pomidorun kilosy bir 3 manat 50 köpükden 4 manatdan alyp bolýar bolsa pet sortun. Häzir şonun şeýlelerin şunun şon satyn alyp bolýar. Bir kartoşkanyň, kelemin, şunurun bazardaky sowdasyna da özüniň täsirini ýetirdi. Muňa täsir eden zat häzir bazardaky sowda edýärler. Häzir kuwatda da şol kışa ätýaşly üçin pomidory ýene gaýryny yapmak, möwrüýt başlanmy şeýle hem gög önümlerden müreppe taýýarlamak möwrüýt başlanmy. Ine şol bir ay semesi dowam etjek möwrüýt şol üçin bazardaky sowdagarlar hem şol alyp satarlar hem özlerini şo bähwidini elden gidermeli üçin azykanyna ýygy çekildiler. Pomidor gaýry gök miweniň bahasyny bir näme arzarlatdylar. Ýöne olar şo arzarlat diýen bilen aýdaly mundan 10 nodol kusundan 50 tenge bir manat semeri gymmat satylýar. Aman Murada, umuman haritlaryň bahasynyň gymmatlamagynyň sebäplerini sowdagarlar, satyjylar näme bilen baglanyşdyrýarlar? Sowdagarlar, satyjylar men esasy baglaşdyran aýdýan gurrunlara olar bir harydy özümiz önlerimiz ok. Meselem şu gök miwe önümlerini welaýetlerden Aşgabatyň etemindäki owalardan getirip satarlaryny bize gymmat satýarlar. Bize monsoň öz bähwidimizi elden gidermeli üçin gymmatlat ýaşdyýar. Aman Murada, Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hepdäniň jemi gepleşigimizde şu hepdäniň dowamynda iň köp okulan temalaryň biri bilen dowam etdirýäris. Şu hepdäniň başynda Türkiýanyň Istanbul şäherindäki bankomatdan ýany bilen getiren onlarça plastik bank karty bilen pul çekmäge synanşan türkmen denanlarynyň Türk polisiýasy tarapyndan saklanandy habar berildi. Aýdylmagyna görä türkmenstanly denanlaryň polisiýa merkezine alınıp gidilmegine olaryň arasynda bilinmeýän sebäpden dören uruş sebäp bolupdyr. Bu barada Türkiýede habarçymyzyň taýýarlan maglumatyny dikkatiňize hödürleýäris. Türkiýanyň Istanbul şäheriniň Aksaray etrafynyň merkezine ýerleşýän bir hususy bankyň bankomatyndan ýany bilen getiren onlarça plastik bank karty bilen pul çekmäge synanşan türkmen denanlar polis tarapyndan göz astyna alyndy. Waka 14-nji iýulda Istanbuluň Aksaray tramvay durulgusynyň goloýunyna deňizdäki tarapynda ýerleşýän Akbank adly hususy bankyň bankomatynyň öňünde Türkmenistandan pul çekmäge gelen denanlaryň arasynda bilinmeýän sebäpden uruşturýar. Uruşýan türkmen denanlardan biriniň haly sumkasynyň ýertilmegi bilen Türkmenistanyň dürli banklaryna degişli onlarça plastik bank karty bankyň işigine pytrap gidýär. Ýagdaýdan şüphelenen bankyň howpsuzlyk işgärleri bankomatyň öňünde uruşturdan türkmen denanlar bankyň içine salyp polis gelýänçe saklap soň olary polisiýa tapşyrýarlar. Wakaneşden Aksaraýyň merkezine ýerleşýän mehmanhanalarda bolýan türkmenistanly denanlar derrew ylgak gelip bankyň öňüne ýüşýärler. Waka bankyň ýanynaky eginmaş dükanyna giren mahaly tütänlikde şaýat bolan Türkmenistanly Rozoway göreneşdenlerini Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berýär. Aksarayda şol 10 tramvay köprüsü var ya, köprünün aşağı. Deniz tarafı giden yolun üstünde, yolun çep tarafında pul çeken da bankamatik nämeler var. Şöyle yolun üstünde 3-4 saniye hele bankamatikten pul çekecek olduğu ekeller. Son Türkmen heleleri var ya, bunların öz arasında bir dava çıktı şu yerde. Yankı bizim Türkmenler o 4 saniye. Ay şolan ikisi öyle birbirine bir girdi kuda saklasına. Heleyle ulusda yaman ater ve duruşan ekene. Öz arasında duruştu. Gepin gerdişine göre bellap geçsek Türkmenistan'da banklarda girdilen çäklendirmelerin fonuna käbir raýatlar çıkalgany daşary ýurtlarda gözleýärler. Käbir raýatlaryň özü pul çekmek üçin daşary ýurda gidýän bolsa, köpçülük daşary ýurda ýörüýte pul çekmek üçin gidýän araça adamlara bil baglamaly bolýarlar. Olaýtada Istanbuluň Aksaray atly etrafynyň merkezine ýerleşýän göçeleriň uğrundaky banklaryň bankomat nokotlaryna onlarça Türkmenistanly raýatyň pul çekmek üçin nowata duranlygy ýygy-ýygydan göze ilýär. Howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde agzalmazlyk şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren bir bank işgäriniň aýtmagyna görä 14-nji iýulda bolan waka ýaly ýagdaýa birinji gezek duş gelinýär. Ýüze boloy plastik bank kartynyň bir adam üstünden çykanyny gören bankyň howpsuzlyk işgärleri ol denanlary derrew bankyň içine salyp ýagdaýy polisiýa bildirmeli boldy.
Sebäbi bir giden plastik bank kartynyň yerli ýa-da daşary ýurtly tapawdy ýok, bir adamyň üstünden çykmagy gaty şüpheli ýagdaý diýip bankyň işgäri öz sözlerini tamamlaýar. Adyny efirde tutmalyk şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren yerli polis çeşmesi hem Istanbulyň Aksaray etrafynyň merkezindäki bankamadyň öňünde bolan ol wakany tasdiklady. Ýöne Türkmenistandan pul çekmäge gelýän ol türkmen zananlar barasynda jikmejik maglumat bermekden saklandy. Türkiýede kawarçymy Döwlet Baýhanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik öretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Hepdäniň dowamyndaky mühim wakalaryň ýene biri Türkmen suudynyň Gülen hereketi bilen ilteşikli ýene 40 adama ýyl kesenini hakynda habarymyz boldy. Türkmenistanda Türk opozisiýon hereketi bilen ilteşigi bolmakda aýplanyp ýene-de onlarça adam tutsak edildi. Ýurdun suud ulamagyna ýakyn çeşmäniň aýtmagyna görä 5-7 iýulda Lewap welaýatynyň suudy adyndan 40 adama garşy hökm çykardy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesiniň tasdiklamagyna görä hökm edilen adamlaryň aglawasyny Türkmen Türk liseýleriniň öňki işgärleri we uçurumlary emele ýetirýär. Maý aýynyň ahirinde Azatlyk Türk opozisiýon lideri Fethullah Gülen'iň ýolbaşçylygynaky Gülen hereketi diýilýän bilen ilteşigi bolmakda aýplanyp 50-den gowrak adamyň tutsak edilendigini habar beripdi. Bu adamlar ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçirilen suud dinlenşiklerinde 20 ýyla çenli türme tutsaklygyna hökm edildi diýip Azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Bu azatlygy mälim bolan we şol bir meňdeş aýplamalar esasynda uzak möhletliň türme tutsaklygyna hökm edilen adamlaryň ikinji topary bolýar. Şu ýylyň fevralynda Aşgabatyň şäher suudy adyndan 18 adamy 25 ýyla çenli türme tutsaklygyna hökm etdi. Olaryň arasynda Türkmenistanyň tanymal işgörleri hem bardy. Lewapdaky beýleki bir çeşmäniň tasdiklamagyna görä, iýul aýynyň başynda welaýatyň jinaýat işleri boýunça suudunda ýapyk suud işi geçirilip, onda gülençiler diýilip atlandyrylýanlaryň suud işine garaldy. Şu ýylyň maý aýynyň ahirinde we iýun aýynyň başynda tutsak edilen oglanlary suud etdiler. Olaryň köpüsi kerkili oglanlar. Derňew döwründe olar gynamalara sedewar edildi we olaryň özlerine ýöňkelýän günäni boyun aldylar. Suud ýapyk görnüşde geçirildi. Hatda oňa tutsaklaryň ýakyn dogan garyndaşlaryny hem goý bermediler diýip adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlygyň Lewap welaýatynyň suud organlaryna ýakyn çeşmesi gurrun berdi. Azatlygyň suudun çykaran hökmüni gören çeşmesiniň tasdiklamagyna görä ortaça 40 adamdan ibaret tutsaklaryň ählisi 20 ýyla çenli türme tutsaklygyna hökm edildi. Onuň sözlerine görä öňkü gedeklerdäki siýaly täze çykarylan hökümde de tutsaklaryň haýsydyr bir taky gurama bilen ilteşigi görkezilmeýär. Onda diňe bendileriň günäli tapylan Jinaýat kodeksiniň maddasy ýerleşdirilipdir. Ýöne bu gedek oňa Jinaýat kodeksiniň 135-nji ýagny homoseksualizm hakynda maddasynyň hem goşulandygyny Azatlygyň söhbetdeşi tasdiklaýar. Şeýle-de ol hökm edilenleriň ählisiniň türkmen häkimetleriniň şu ýylyň sentýabr aýynda geçiriljek Aziýa oýunlaryny geçirmek üçin goşmaça serişde toplamak synanyşyklarynyň pidasy bolandygyny gurrun berdi. Güç organlary prezidentiň Aziýada pul toplamak baradaky tawşyrygyny şeýle berjaý edýärler. Gülençiler bilen ilteşikli aýplama diňe bahana. Hakykatda adamlaryň puluny gorkutup alýarlar. Olaryň ählisini Türk liseýlerinde okumak ýa-da işlemek bilen baglanşdyrýarlar. Bu bolsa dogry. Ýöne olaryň ählisi barjamly gurply adamlar we olar şu ýagdaýyň pidasy boldular. Olaryň arasynda Lewapda tanalýan biznesmenler hem bar diýip Azatlygyň çeşmesi tasdiklaýar. Ol öz sözüni delillendirmek üçin birnäçe işgörüň we kampaniýanyň atlaryny getirip, olaryň özlerinden talap edilen pul serişdesini beren soň öz gününe goýulandygyny sözüniň üstüne goşdy. Şeýle-de ol suudun çykaran hökmüne laýyklykda tutsaklaryň ähli emlaklariniň we biznesleriniň döwletiň haýryna geçirilendigini belledi.
Mundan öň adatlyk ynamdar çeşmelere salgylanyp Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň ýurtda geçiriljek halkara sport ýarşyny guramalaşdyrmak üçin maliýe serişdesini toplamak barada ýurdun güç organlaryna tawşyryk berendigini habar beripdi. Adatlyň çeşmeleri ýurdun baş prokuroru Amanmurat Hallyfoň duýdansyz öz eýleýän wezipesinden boşadylmagynyň hem hut şu mesele bilen baglanşyklydygyny gurrun beripdiler. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Şeýpde web-saytymyzda iň köp gurrun edilen we iň köp okulan temalaryň ýene biri Türkmenistanyň ýokary kujaýlarynyň ençemesinde okuwlaryň tölegli bolanyny baradaky maglumatymyz boldy. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň Owa Hojalyk Uniwersiteti bilen habarlaşanda bu ýokary kujaýynyň jogapkar resmisi uniwersitetiň käbir fakultetleriniň tölegli edilendigini, käbiriniň bolsa tölegsiz görnüşde saklanyp galýandygyny aýtdy. Bu barada Aşgabat habarçymyz Sultana Çylwanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine abituriyentleriň dokumentlerini kabul etmegiň başlanmagy bilen abiturientler garaşylmadyk kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz boldular. Bu ýyl finansyklary gatnaşmaly abiturientler öz saýlap bilen ýokary okuw mekdeplerine dokumentlerini tapşyrmakçy bolup, dokumentleri kabul ediş komissiýasyna bararlarynda ýokary okuw mekdepleriniň bu ýyl okuwçylary tölegli esasda okuwa kabul edýändiklerini bilip galdylar. Abadan şäherinde gurulup ulanylmaga berilen Jemaat Hojalyk institutyna dokumentlerini tapşyrmaga baran Aşgabatly serdar ol ýerde okuwlaryň bu ýyl tölegli esaslarda boljakdygyny eşitip, dokumentlerini tapşyrmany ýerine gaýdandygyny aýdýar. Ýokary okuw mekdeplerine okuwa vermek isleyen abiturientlerden talep edilen dokumentleriň sanawy gazetlerde çap edilende ýokary okuw mekdeplerine bu ýyl okuwçylary tölegli kabul ediljekdigi barada bildirişler berilmedi. Ýakynda geçen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde döwlet ýollaşydy hem bu ýyl täze Jemaat Hojalyk institutynyň açylyp ulanylmaga berilendigini 2017-2018 okuw ýyly üçin ýokary okuw mekdeplerine 8317 okuwçynyň kabul ediljekdigini aýdan bolsa-da, abiturientleri okuwlara tölegli esasda kabul ediljekdigi barada hiç zat aýtmady diýip serdar aýdýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, bu garaşylmadyk täzelik ýokary okuw mekdeplerine okuwa girmek isleýän abiturientleriň köpüsini alçyraňy ýagdaýa salypdyr. Sebäbi öz güýçi bilen okuwa girip, döwlet tarapyndan berilýän talip haklarynyň hasabyna okumak isleýän ýaş oglan gyzlaryň sany hem az däl. Sosial taýdan pes hojalyklarda çağasynyň adaty çykdaýjylaryny götermäde ýagdaýlarynyň ýokdugyny görse bolýar. Ozal göz tutan ýokary okuw mekdepleriniň okuwa tölegli kabul edilýändigini bilen abiturientleriň tölegsiz kabul edýän institutlary görläp, ol ýokary okuw mekdebinden beýleki bir ýokary okuw mektebine aýlanyp ýöreleriniň köpelendigini hem abiturientlerden eşitmek bolýar. Käbir ýokary okuw mekteplerinde birlen kilen tölegsiz okuwlara kabul edýän fakultetleriň bardygyny hem sözüne goşan Marla Aýnanyň aýtmany görä bolsa, ol fakultetlere hem dokument tapşyran abiturientleriň sany juda agdykly edýär. Ozaldan para peşkeşiň hasabyna sanawy giren abiturientleriň hem bardygyny göz öňünde tutsaň, tölegsiz fakultetlere okuwa girmek mümkinçiliginiň hem aradan aýrylýandygyny aýna aýdýar. Abiturientler için bu täzeliň ýene-de bir getiren kynçylygy, täzeden dokument düzeltmeklik bolup durýandygy aýdylýar. Abiturientler saglyk öýlerinde saglyk gözetçiliginden geçenlerinde haýsy ýokary okuw mektebine saýlap alýandyklary dokumenta ýazylýar. Egerde dokument tapşyrmak üçin saýlan ýokary okuw mektebine üýtgedip, başga bir ýokary okuw mektebine dokument tapşyrmak isleseň, onda täzeden saglyk öýlerine baryp dokumentiň täzeden düzeltdirmeli. Bu bolsa abiturientler için artyk masalada hem çykdaýjy bolar diýip aýna aýdýar. Ýokary okuw mekdepleriniň bir ýylky töleg üçin talap edilýän 5400 manat tölegiň bardygyny bilen abiturientleriň bu tölega güýji ýetmejekleri ýokary okuw mekdeplerine tapşyrmaly dokumentleri düzeltmeň uğruna hem çykmadylar. Sebäbi saglyk öýlerinden düzeltmeli dokumentler üçin hem her bir abiturientiň 250-300 manata çelli çykdaýja galýandygyny, şeýle pul tapmakda hem köp maşgalalaryň kynçylyk çekýändiklerini ýaşaýjylar ýagtýarlar. Habarçymyz Sultana Çylwanyň ýurdun ýokary kujaýlarynyň käbirlerinde okuwlaryň tölegli edilendigi barada taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdäniň jemi gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Inniki efir tolkunlarynda duşýançak, hoş sag bolun.